Assalamu alaykum, hormatly izleyijiler. Şu gün 2026 yılın 3. yanvarı heptinin şelme günü hoş geldiniz Demokratik Opozisiyanın platformasının kanallarına. Hormatly izleyijiler, ine şu gün bizim çıkışımın teması Venezuela'nın yankı yol boşluğu Maduro tutuk edildi ve Berdu Muhammedovlar tayarlandı. Ine şu tema boyunca men çıkış edecek. Näme soruňyz bolsa siz kommentarda ýazyp bilersiňiz. Biz şu babatda hem TikTok'ta gepleş alyp barýar, hem YouTube'da hem bir topar kanallarda. 7 kanalda biz bir bada çıkış alyp barýar. Şonuň üçin öz kommentarlaryňyzy ýazmagyna çekinmeň. Bize sizin pikirlerinizi gatwajy. Hormatly izleyijiler, ine häzirki maglumatlara görä şu günkü sagada ine Birleşen Ştatlar Venezuela'nın yol boşluğunu Nicolas Maduro ve onun ayalı Silvia Flores'i tutsak etti. Yani şundan da Amerika öz spets operasyonu başladı. Yani şu spets operasyonda şunun yani bayana bağladığın bombalar. Ondan sonra desant geldi, yani yürüyüşte Apache vertolyotlarının ve beylik ul vertolyotlarının adamı geldi ve desant girip Maduro'nu tutsak edip yani kalk gittiler. Mesela bir näçe video görkedim, şu arada bir näçe material görkedim, ondan sonra özüňizden terdi bilersiňiz. Ne bir minut. Ünsüň hormatly izleyijiler, ine şu ýerde ýanky Venezuela bombalandy, ine ünsüň terdim şunu. Ine şu bombalı şu Venezuela. Bir minut men sesini koyayım. Режима. Утром США нанесли серию авиа- и ракетных ударов по Каракасу и другим военным объектам Венесуэлы по приказу Дональда Трампа. По данным СМИ, венесуэльское ПВО, включая российские системы, не сработало вообще. CBS News утверждает, что диктатор был захвачен в плен силами Дельта, элитным подразделением спецназа американской армии. Кремль ограничился с дипломатическими заявлениями, включая призыв созвать Совбез ООН и телефонными контактами, без отправки войск, оружия и реальной помощи. Ни флота в Карибском море, ни авиации, ни новых поставок ПВО. На пару с Китаем они решили выразить озабоченность. США не планируют дальнейших действий в Венесуэле, сообщил сенатор Майкл Ли со ссылкой на госсекретаря. А сам Рубио после вывоза Мадуро подтвердил, что США не считают его президентом Венесуэлы. Заодно Вашингтон показал Москве и другим автократиям, что все еще умеет проводить спецоперации. Правда, тут вместо взятия Каракаса за 3 дня было скорее взятие Мадуро за 3 часа. Специальная венесуэльская операция. Президент схвачен и вы... Yine hormatly izleyijiler, ýalnızca men videomu okudum. Venezuelan prezidenti 3 saatda tutsak edildi ve spets operasiýa uturdy. 3 saatda. Sizin bilişiniz ýaly Rossiya S-400'lerini şöyle goýdy, ýürüýdi, asmany goýan ýanky ustanowkalar goýdy. Onda şunun Hytaý gaýyklaryny getirdi. Ýöne şonda da Amerika 3 saatda medeni oturdy. Ýadyňyzda bolsa men size bir gede aýdypdym. Men OBS-de oturanda şurada Amerikan vekili çıkış etti. Biz Berdu Muhammedovlaryň geçiren saýlawlaryny kabul edemzok. Olaň saýlawlaryny ýagny Serdar Berdu Muhammedov prezident diýip hasap edemzok diýip aýtdy. Şu edem ýanky Trump biz Venezuelan prezidenti Maduro diýip hasap edemzok diýip öňünden aýtdy. Şu bir tema, şu bir tematika iki zan diktaturan şu bir çözgüdi. Ünsüň bolsaňyz. Ine ikinji material okudym, hormatly izleyijiler. Şu babatda näme bolup geçýär Ýewropada, Ýewropa nähili ýanky şu zatlara jogap berýär. Ünsüň. Ine politika men şu neşriyada bakıp gaýtdym, Amerikada ýadyňyzda bolsa görkezdim. Ine şu dünýäde iň uly syýasy neşriyat. Şu ýerde şuň ýanky uly spesialistler var. Öýdem her region boýunça. Orta Aziýa diýdi, Türkmenistan diýdi. Her region boýunça uly spesialistler var. Ýa-da şolaryň ýanky ofisine ýetsen, inanmasaňyz şol ofisinde ine şu ýaly bir 100 san studiýa bar. Her künjeginde ortasynda künjeklarda studiýa bar. Her studiýanyň bir din medeniýetine 50-70 san jurnalistler bar. Her studiýada da din medeniýetine 5-10 san redaktorlar bar.
şoların gepleşip geçip Türkmenistan boyunca men şondan yani şular katı güçlü siyasetçiler. Şu neşriyat içinde yaman ulu analitikler var. Dünyada yani politika alt barıcı dünyada öndü gidici yani siyaset neşriyatı. Neşror ne medya unutuyorum. Ne bu kodun? YS yani Avrupa Birleşiği nimen Amerikanı nime halkara kanunlarını hurmat etmeye çağırıyor. Maduran tuttu edildi inşon yani iyidini halkara kanunlarını isadına art parmağını çağırıyor. Venezuela'nın hükümeti, Venezuela'nın kalın hükümeti, Rusya'nın hükümeti hem mesela idea biz kıyısı yağdayda yani hopsuzluk genişini, ona hopsuzluk genişini döretmeli ve şu yerde şu meseleleri çözmeli. Şeyle Amerika'yı bir tutup alt gitmenin hakkı yok deyip yani önerilerini bildirdiler. Son aramadan Amerika köp duyduruş verdi, köp yedek aitti. Sizin narko trafikleriniz, sizler geçiyen narko yani kontraktlarınız bizim Amerika'mızda o Amerika ulu tesiri var. Narko patok gidip dur tonlar, şunun için ödüm deyip bana yaşarak duyduruş verdi. Sonunda da gelip yani şuraya yürütü aksetti esir. Yine hürmetli illeşler yine Avrupa neyli şunu ünit verdi, şunu seyretti. İndeki videonu seyrettik. Bir minut. Yine şu yerde şu videoda ünit verdiler. Maduranı spesnaz delta yürütü vertalyodu minip akıdıp ondan günü samolyotla New York delti. Eğer New York'taki yani prokuror, general prokuror, baş prokuror eğer Madura yani cinayet işlerini tasdikladı. Cinayetini tasdikladı. O yüzden yani esası narkobarot, kara pulları aylamak, narkotrafik ve yurdu basıp almak. Yani şu hatları şuna yani cinayet hükmünü boyluya ve şuna cevap vermeli olur. Maduro ve onun ayağı. Yine Trump'ın öyle çıkışında şeyle diye vaktlayınca yani Venezuela'nın vaktlayınca bir dolandırır. Şu bir dolandırılmadı da Venezuela'nı bir Venezuela'daki hükümet, her hükümetten demokratik hükümete yani geçince bir şu yerde bulur ve şu hükümette yani şu yerdeki hem de bu işleri ünitverir, eğer de şu yine de şu yurdu basıp alacak güçler olsa, yine de diktatörü edecekler olsa biz şu yani hükümetin önüne çıkmalı yani kontrol eder yani aitti. Yani переходный период diye. Yani geçiş periyodunda biz hükmen demokrasiyanın prensipleri hürmet koyulur yani ve şu prensipler yani açık taylılar, istenen adam kandidatlarını verirler. Narkoman yani narkotrafik eden ya cinayetçi önü çıkıp hükümeti basıp alıp yine de bundan beter durmuşa salmaz yani biz onu kontrol edersek aydı. Men öňüm aýdýan, eger de bir döwletde diktatura basyp alsa, gurbany ýaly, niyasy ölüp gelse, hükman şol diktatura ýykylmaly. Ya on başga bolja, kanundan başladymy? Birini öldürüp halkyň sesini alman, uğurlap geldi diýmek onuň soňy şeýle oturýar. Sosial krizis, ykdysat krizis, siyasi krizis, korrupsiýa ve represiýa. Adalet yok, adalet hereket yok, adalet media yok. Şonuň bilen oturýar. On başka yol yok. Şunun için Türkmenistan'da çalışmalar bulur. Şunu ünitverin. Eğer de biz vatanımızda döyüşümüz açıp kanunu gelecek olsak, vatanımızda kanun in yukarıda olacak olsa onunla hayti bu işler öne çıkıyor. Hayti bu işler Türkmenistan'da yani sayılar bilen geliyor mi? Ya basit alıp gelen bir yerini şu dağıtları ünitverin mesela şu dağıtları çağırayan katı etap bunun tiyade diktatura yıkılaymalı ya bundan beter durmuşa yıkılmalı yani. Sizin aydışınız yani, indik geleceğinden bolmaz diyişiniz yani, eğer de bir topor ya hükümetteki işleyenler basıp gelse, onun eyyem diktatura bolacağı belli. Eğer de halk çıkıp öňe, halk yense onu düýükden täzeden sistem urulýar, demokrat sistem ve düýükden täzeden Türkmenistan ýoluny çarşyp demokrat ýoluna gider. Şulardan ümit verin. Men öňünden aýdýan sebäbi biz şu dağıtları sıptırdık. 97'de
2006'da şu zatları ümit vermedik. Ay kime gerek bolsa barın, hökümet ine kime gerek bolsa döwlet prezident boljak ılgı ten etdik koyduk. Olan basyp aldy, bizim durmuşumuzu kületdi. Eger biz şu ýerde hereket eden bolanmasak, şunu gelmedi. Biz 34 ýyl gowy ýaşadyk. Biz güne özmedi. Şoň üçin şu zatlar ümit vermeli. Indi gelin ýene de Maduraga aýdyp gelelim. Yani Ýewropa Birleşigi Venezuela'da dartlygy adatmaga çağırýar. ABŞ'nin baş prokuroru Maduro resmi taýdan aýplaýar. Venezuela'da Birleşen Milletler Guramaty Geňeşiň gysgaly mejlisini geçirmegi haýyş etdi we şo ýerde ýanky hukuk geňeşinde şu Venezuela'nın problemalaryny çözde çözmeli diýip ýani teklip edýär. Trump bolsa wagtlaýynça döwleti biz dolandyrar. Şolar demokratik ýoluna geçinçe, taýlar oturunça biz şöyle bolar ve şu döwletde demokratiya bolmasa ýene de gelip bize degýär, ýene de gelip narkotrafik ýani narkotik öndürüp narkotikler bizim ýurdumyza gelip biz kösenýär diýip biz soňra şeýle durar diýip şeýle aýdýar. Ine şu reali ýagdaýlar bolup geçdi. Şu wagtda korrupsiýa edýän hökümeti işen adamyň jüwlerini doldurdy we şolar baýak gitdi, korrupsiýa ösdi. Oňdaşyndan narkotrafik kontrolsuz ýani Venezuela'da aýlanan soň ine hökümete duýduruşlar berdi. Hökümetiň ýani vice-prezidenti Delcy Rodriguez häzir Rossiýaga çykdy. Reýtiň aýdyşyna görä. Rossiýa muny tasdiklanyp hökümetdäki adamlar gaçyk diýär. Diýär jenaýata çekiljegi dogry. Ine Trump'am Amerika hökümetinem aýdýar, inni siz öz korrupsiýany betedin, häzir demokratik ýoluna geçmeli we Venezuela'da kanunlar goýulmaly we halk öz ýani dolandyrşyny etmeli, öz wekillerini üstünden. Ýani açyk saýlaw geçirni, halk saýlaýar prezidentini, halk saýlaýar parlamentini, halk saýlaýar ministrlerini we şoň ýani adamlary, ýani halkyň wekilleri hakykatan döwlet dolandyrmaly diýip ýani şeýle teklip bilen şeýle ýani talap edýär. Ine şu reali Venezuela'da zatlar bolup geçdi. Ine şu wagtda Venezuela'daky opozisiýa şeýle diýär. Biz halk üçin ýaxşy niýetleri öňde goýup hereket eder, inni biz hökümeti elimize almaly, demokratik opozisiýa diýende. Biz şunça ýyllap kösendik, şunça ýyllap bize ýol bermediler, inni ýol açyldy. Halkdan haýyş edýär, halka ýülenýär, bizi gollaň ve Amerika ýülenýär. Biz Venezuela'ny dolandyrmagyna taýýar diýip aýdýar. Şo ýerde ýani Nobel premiýa alan aýal maşgala 2025-nji ýylda ýani Parahat premiýasyny alan bir maşgala adamy, aýal maşgala adamy Maria Karina Machado diýip bir aýal maşgala. Şol aýdýar, inni adalatlyk wagty geldi Venezuela diýip bilen ýani toýlar geçýärler. Ine bir topar videolar bar. Men size şolary okuýyn. Ýani köçede adamlar toý berýärler we ýani şu meselede halkyň rol badyryny we halk şu çalışmada gol ýanyny görkezýär. Ine ünsüň bir minut. Ýene bir video seyredelim, hormatly izleýişler. Aquí celebraron hoy los venezolanos la captura de Nico Maduro y su esposa. Hoy son libres.
Yine hurmatly izleyiciler, şuraya halk ömür çıkıp, halk şu zatlar gol yani orkudi. Nezip bolsa Türkmenistan'da da olur, halk ömür çıkıp, köşkününü saat çalıp, aydımlar aydıp, bir-birinin ağı bir olup, 5 vilayet, 5 yerden gollap, şu çalışmalar bolup, nezip bolsa. Şoň üçin demokratik opozisiýa taýýarlyk görýär. Biz häzir finşe çykdyk. Indi data tamaýdarsy nezip bolsa, ýöne öňünden taýýarlyk görüp başladyk. Şoň üçin taýýar bolun. Türkmenistan'da da çalışmalar bolmaly. Biz häzir bir näçe döwletler bilen gepleşikler geçip Türkmenistan'da 260 milyardan köprek pul oğurlanıyor. On halkına ne audit verildi, ne pullun nirdedigini aýdyldy. Ol pullar daşöwrde gidip narkotrafikde mi ya bir kamçılıklı ulanyanlığı hak belli. Narkotrafiklerin bir kamçılık. Türkmenistan'ın içinde yegenler narkotrafik ediyorlar. Onun belli. Çok oğlanın pullarının üstüne ediyorlar. Demek egerde hasaptan yani büdjetten oğlanan pullar hükmen bir yerde ayrılmalı. Olur kara yerlerde, kara schemalarda, narkotrafikte ya da korrupsiyada ayrılıyorlar. Yine şoň üçin bir näçe döwletler ýüzlendik. Ulu döwletler gaty öz ýa-ni interesini bildirdi. Nesip bolsa oň üstüne işler biler. Türkmenistanyň ýani Gurbanly Berdimuhammedow we Serdar Berdimuhammedow jogap bermeli. Türkmenistanyň pullary nirde? Tebii baýlyklar ulunky däl, halkynky. Näçip halka berilmedi? Hemme goýulan emlaklar, gurulan binalaryň bahaty 60 milyardan köpde. Aran pullar nirde? Şoňa jogap bermeli olar. Hormatly izleyijiler, ine biz çıkışymyza dowam edelim. Men ine de bir size görkezjek zatlarym, aýtjak zatlarym bar. Ine şol aýdan aýal maşgalam, ýani Edmundo, pardon, ýani Maria Karina Machado, ýani parahatçylyk boýunça Nobel premiýasynyň 2023-nji ýylaky laureaty şeýle diýär. Biz hökümeti elmide almana ve dolundurmana taýar. Bizim kandidatımız var. Prezident saýlawyna kandidat bolup fetleri oğurlanan adam var. Edmundo González Uritiba diýip bir var. Ne biz şoňa mandat bermäne taýin ya saýlawsuz ya saýlaw geçip şoň uçuşy belli. Biz şol ýa demokratik özdeşlikler taýin. Biz hökümeti dolanyp biljek. Biz Venezuela'da demokratik prinsiplaryny öňe goýup, kanun öňe goýup, biz Venezuela'nın teýär ýoly alyp biljekdigini boýuna ýatyp, ýa-ni eýýam çykyşlar edip opozisiýa güýçlenip başlady. Bu gowzadyň alamaty, ýagny şu çalışmalarda ýene korrupsiýalara üýüşüp alyp däl, ýagny halkyň içinde görüşüp gelýän demokratik opozisiýa öňe çykyp rol alyp, ýagny görüşýäri bildirdi. Ine hormatly izleyijiler, Venezuela'da hökümet şu zatlaryň aýdyn mysaly bolup durýar. Diktator Edip Aydın sultan tutsak edilmekten ya da siyasi çökçülükten kaçıp bilmeyelim. Hökman suratda şular yani cenayete çekiliyor. Mümkün bular yani köp yıllar boyu diktatorluk, avtoritar rejim ediyorlar yöne yıkılması bir bununla var. Mümkün demokrasiya bağdalıp köp yıllar çıdap ediyen olsa ahir utya. Ne şul ikrar yanından çıkmak. Birinci, diktatura köp yılların bolunmasa, güýçlen bolunmasa bir günde yıkılıyor. Bir näçe saatda yıkılıyor. Näil güýçli bolardy? Demokratiya näil ýa-ni gaty etmese de, gaty şart görüşmese de ahir ýeňärden anyklar. Ine şu tarih şu zatlary öküdýär hem ýerde. Şoň üçin şu ýaly yıkılış bolunma cemiyet taýýar bolmasa ýene diktat bolýar. Biz şoň üçin döwlet halk hereketi her wagt size aýdýandyk. Bize cemiyet gerek. Bize adamyň aktivistleri. O derrew hemme adamlar ýa-ni ýokary bilimli bolmaly ýa zat ýok. Ýok. Her adam öz geleceği üçin bir ýerde görüşmeli. Bolmasa bize ýene cemiyet taýýar. Ýene bir kan korrupsiýalar öz arasynda paýlaşman bir-birini öldürüp ýene arasında iň güýçli diktator bolup gidýär. Ýene de bir maşgala, bir tohum, ýa-ni gowy ýaşar beýlikler ýene kösenir. Biz ýene şu zatlar täýär etmeli. Şoň üçin her wagt demokratik opozisiýany bolan biz size
kanunları kanunça, adalatça ve açık adat ve adat metbuatlı, adat hareketli devleti urt verer. Ve şu devlette sizin özünüz yoluşulu edersiniz. Her türlü yankı basınçakta. Mesela için bir hakim var, bir ormanmasarı var, bir polis departamentinin başlığı var, bir MKM departamentinin başlığı, beylikleri, военный ya yeni varda prokuratura, sudlar ya da hocalık ulgumnaki ministerler, ormanmasarlar ya da velayet müdürlerinin yolbaşçılığı olurlar. Yönet siz saylanırsınız ve siz dolundurursunuz. O bir adam gel, bir adam hüküm sürmeli. Öz hakimini koymalı, öz prokurorunu koymalı, öz yankı sudunu koymalı, öz kadiyetini koymalı, öz emkimesini koymalı, öz polisiyasını koymalı, klasdaşını, doğununu, karındaşını. Ona ne yapmalı? Ona devlet onu koymalı. Bize Türkmenin halkının devleti verir. Onun için mesela her vaktıma gel, aktif onu. Edil her moment, tolkun gidip başladı. Her Venezuela çözüldü, inniki İran, ondan sonra Türkmenistan. Tolkun gidip dur İran'ı. Ünsörp seyredir. Bir neçe saatten bir düğücü bilen çıkışıdır. İran boyunca ve şöyle Muhammed düğücü size doğru vurumları bol geçen dağıtlar. Yine hormatı ilişkiler, kıyısa çaytıdan diktatura her vakit duydansız ve ağır neticelerine tutuyor. Bunu anıp düşünmeli. Cevapkarçılık demek ağır almak değil, cevapkarçılık demek adaletli, yurdu diketmek demek. Her bir adam öz cevapkarçılığını almalı. Ve cevapkarçılık almasak kim alsın? Bizim devletimiz için. Kim alsın? Her bir adam Türkmenistan'ın içinde dışında öz cevapkarçılığını almalı. Senin şu devletin olsa, onunla senin cevapkarçılığını almalı. Onunla senin hakkını almalı. Eğer de biz cevapkarçılık almasak, dini hak deyip otursak, erteki gün niyazı fiyali gelip açık suğu muhtu eder, bediğini muhtu eder, çörek muhtu eder. Çörek bediğini muhtu kalanlar diktaturu. Neyme verip oraya yardırmış. Bir de dastoyna, bir de münasip durmuş gerek. Bizim yani devletimize münasip, bizim halkımıza münasip. Bize hizmet eden hükümet gerek. Bize hizmet eden, değil mi? Halka seyreden hükümet gerek. O özünü atlarına, piçiklerine, eşeklerine yankı kuş kurup gören, erteden akşama iti bilen gelip gören, ay item halktan vepalı kendini gören bize bir akmaklar verirler. Yani şunun için biz dedik, her vakit görüşü çağırıyor, eğer son görüşü çağırır, nesip olsa eyyem tayar olun. Yılın sonuna biz size azar vermedik, inne yöne bir ayıp durursa, vaktini belirlerse size görüşü çağırır. Tayar olun. Her bir Türkmen, öğünün geleceği için, başkaları için, öğü için, atava geçkiden atava var için öne çıkmalı. Kim öne çıkmasa, o öğününe, maşgalatına, çağlarına, vatanına namartlı ediyor. Ölüp geçen atava varına namartlı ediyor. Namart bulmaz. Bile çıkarayım, adı bir olup çıkarayım, neyse köp adam çıksa, bir damca kan dökülmüyor. Dine zalimlerin kan dökülür. Urmanın terler verdim Muhammed. Olur inni bütün dünyada zalim. Dine Türkmen halkının önünde. Şunun için men sizi her vakit inni dine görüşü çağıran ve cemleci görüşü çağıran. Hormatly ilişkiler, kıyısa çaytlar cemlesek, Venezuela'da çalışmalar oldu. Amerikan hükümeti 3 saatte problemini çözdü. Şunun fokus Merkez Asya'da, Ilayta'da, Türkmenistan'dan İran'da. Türkmenistan'da çalışmalar bolur. Bizim köp zatlardan haberimiz var, size de getiriyor. Garaşma, şirketi yerli. Şu varyant tolkunu biz alıp, şu tolkunu öz vekmidinde, yani halkın vekmidinde öğürmeli. Yine şunun ben öyle film tutaryan ve film hem memede can halk arzu ediyen ve yeni bölgeler teyzeler mutlu olsun, nesip olsa biz çalt yağdayda Türkmenistan'ı demokratik yolunu geçirip, açık sayılar edip, vepalı, halkını vepalı, hünermen arası doğumlu adımlar ümit aylamadı. Başka bizim yolumuz yok. Hoştağımın indik gepreşikleri çeldi. Men hazır TikTok'ta, yeni TikTok'ta bir tane da oturun. Eğer de sorunuz olsa şu videonun aşağına sorunuz yanın. Son men TikTok'a var son bir saattan Muhammed Düğücü bilen bizi İran boyunca çıkış eder. İran'da olup geçen vakalar Türkmenistan'ın katı var. Onu da ünsört seyredin. İndik gepreşikleri çeldi. Hoştağımın.